Aynı Ozan. Sen bu berjek jogabyň gaty wajyp. Hana aýt. Sen ejeň bilen ýaşajakmya, kakaň bilen? Entek yerden bolyan ykbalym. Ika bölýär bugün düşnüksiz ýoly. Ömrümden keçejek näzik ýüregimiň. Öňüm degre daşy teňmilen oly. Ölçedip bilmedik yamaklaryny. Meniň çözmegime garaşýar hemme. Durmuşymyň ilk yamaklaryny. Inne dikip bilmez sapak ya inge. Kuşlar uçup bilmez yaka ganatdy. Ýaşap barmy? Yürek ýar bilen. Men nädip bir ýerini saýlap bilerim. Hoşlaşyp ömrümiň manysy bilen. Bir ýerini saýlap bilmerin ejem kakamyň. Ya ikisi bilen almar demi. Ya da kanatlaryny kırıp ömrümiň çağalar oyunu tavşyryň meni. Yok. Biz ayrılsak gel. Bile olyap. Bağışlayın. Bağışlayın. Bağışla. Kıydım. Bağışla. Bağışla balam.
bilen bu katı kıyın ýagdaý. Senin berjek jogabyň bütün durmuşuňy ütkeder. Oşan, anaýt. Ejeňde ýaşajakmy ýa kakanda? Ejeňde ýaşajakmy ýa kakanda? Ejeňde ýaşajakmy ýa kakanda? Ýa-da kowmany ýa-da. Ýa-da kowan. Ýa-da. Kowan ýa-da kowan. Men ne de seninkidey doğum bolsady, ömrümü basmazdy yekelik gamy. Çağalykdy saylap ejemli ýoly, ilginç yaralapdym mehrem kakamy. Bir gany tutuşdum ömrüň başyndan, kendinip ýaşadym şol günden buýan. Asyzdy entägem mümkinçilik bar. En olman çağa gelecek.